Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna dowam edýän azyk gytçylygynyň arasyna Türkmen hökümeti ýurduň içerki bazarlaryna azyk bolçulugyny döretmegi maslahat edýär. Türkmenistan 2020-nji ýylda Ewraziýa ykdysady birleşigine agza ýurtlardan esasy ýymy tönümleriniň importyny artdyrdy. 28-nji oktýabrda ýerden sagat 6:40 aralygyna Mary welaýatynyň Bayramaly şäheriniň 18 we 19 belgili döwlet dukanlaryna ýumurtga, şeker, günawakar ýagy we towuk buğda adamlara çäkli möçberde satyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Adamlar ýerden sagat 4:30-dan başlap nowata durup başladylar. Bir ýumurtga 50 teňeden satyldy. Her adam başyna 6 ýumurtgadan köp berilmeýär. Ýumurtganyň nowata 60-dan gowrak adam bolup ol 15-16 adamy ýetdi soň gutordy. Şeker her adama 1 kilogramdan bahasy 7 manatdan satyldy. Şeker nowata garaşýanlaryň ähletine ýetdi. Yağ we towuk buğduny bilelikde satdylar. Her adam başyna bir sany towuk buğdu we 1 litr günawakar ýagy satyldy. Olaryň ikisi bilelikde 25 manat. Olam nowata garaşýan adamlaryň hemmesine ýetdi diýip habarçy Gezginlik şertine habar berdi. Onun sözlerine göre değişli döwlet dukanları diňe nagd görnüşine tölew kabul etdi. Şonuň üçin hem azyk harit satyn almak üçin plastik bank kartları bilen dukana baranlar Sewda edip bilmedi. Olara hiç saat berilmedi diýip habarçy döwlet dukanyna nagd sewdanyň kabul edilmänligini habar berdi. Döwlet mediýasy ýurtda bank we sewda ulgamynyň ösdürilýänligini, dukanlara tölew terminallarynyň ornaşdyrylýanlygyny gaýtalaýar. Ana hemme döwlet dukanlary kartdan sewda etmeli diýip eşitdik. Kartdan sewda etmeseň üstüňizden polisiýa arz edersiz diýip nowata garaşýan bir ýaşaýjy haýwadatdy. Nowata garaşýan käbir adamlar öz bank kartlaryna pullaryny nagdlaşdyryp bilmeýänliklerini, nagd pul bermäge özlerine mümkinçiligiň ýokdugyny aýdyp şikayet etdiler. Habarçy nowata bir polisiýa işgäriniň hemde eli rasiýaly raýat eşigine bir hukuk goraýjy işgärin gözegçilik edenligini habar berdi. Habarçynyň tasdiklamagyna görä olardyň nagd tölegiň kabul edilmeginden şikayet eden adamyň arzyny diňlemediler. Raýat geyimindäki hukuk goraýjy işgär kimde nagd pul ýok bolsa gidibersin, diňe nagd kabul edýär diýip aýtdy diýip habar çugurrun verdi. Adam başına 2 buhanka çöregi verildi. Her biri 1 manattan şonem alıp bilmän elleri boş öýlerine gaýdan adamlar var diýip ol maglumatynyň üstüne ýetirdi. Bu aralykda 22-nji oktýabrda Türkmenistanyň hökümet agzalary prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başlygyna ýurtda azyk bolçulugyny artdyrmagy maslahat etdi. Bu barada TDH habar berýär. Ýöne iş maslahatynyň dowamyny döwlet mediýasynyň ma'lum bolşyna görä ýurduň döwlet dukanlaryna dowam edýän azyk gytçylygy, olarda ýymy tönümleriniň adamlara çäkli görnüşde satylmagy baradaky meseleler agzalmady. Maslahatda ýurduň oba hojalyk puwdugyny gözegçilik edýän vice-premier Esen Murat Orazyeldiýew ýer alma, göýekbakça we beýleki azyklyk oba hojalyk ekinleriniň meýdanyny 2021-nji ýylda epesli giňeltmegiň hemde öndürilýän hasylyň mukdaryny artdyrmagyň meýilleşdirilýänligini habar berdi. Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Oraz Murat Gurbanazarov ýurduň önüm öndürjülerinden we zerurlyk bolan ýagdaýynda daşary ýurtlardan haritleri satyn almak boýunça işleriň geçirilýänligini hemde ýurduň bazarlaryna we sewda nokatlaryna haritlaryň nyrklarynyň gündelik seljerilýänligini aýtdy. Ministrligiň garamagynaky sewda karhanalary ýurdumyzyň bazarlaryny we dukanlaryny azyk haritleri bilen bökdönşsiz üpçün etmek maksady bilen yerli önüm öndürjülerden azyk haritlerini satyn alýarlar diýip TDH ýokary derejeli sewda resmiýetiniň sözlerini getirýär. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň düzümini kämilleşdirmek hemde mukdaryny azaltmak boýunça işler amala aşyrylýar diýip TDH hökümet maslahatyna salgylanyp habar berýär. İş maslahatyny et, süýt, gökbakça, şeker, ýağ we beýleki ýymy tönümleriniň yerli önümçiligini artdyrmak, bu urda importy azaltmak maslahat edildi. Bu aralykda Türkmenistan 2020-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna Ewraziýa ykdysady birleşigine girýän ýurtlardan hususan ýymy tönümleriniň importyny artdyrdy. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri Guramanyň statistika hasabatlaryna salgylanyp habar berýär. Hasabata görä Türkmenistan 2020-nji ýylda ýurtda gytçylygy ýygyderli emele gelýän önümleriň importyny epesli ýokarlandyrdy. 8 aýyň dowamyna Türkmenistan birleşigi agza ýurtlardan bahasy 10,1
bilen 6 milyon dollara 34,13 min tonna yer alma satyn alypdyr. Bu geçen ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirilende mukdar taýdan 8,5 esse, baha taýdan 6,7 esse ýokurydyr diýip neşir ýazýar. Türkmenistan Birleşigi Agza ýurtlardan satyn alan yer almasynyň epesli bölegini 71%-ni Russiýadan, 24% ogloýuny Gazagstandan we 5% ogloýuny Kyrgyzstandan import edipdir. Şeýle-de ýanwar-awgust aýlaryna Türkmenistan Ýewraziýa ykdysady birleşigine agza ýurtlardan 11,54 milyon dollary 53,45 min tonna buğday import edipdir. Onun 81%-ni Gazagstandan, 19%-ni Russiýadan satyn alypdyr. Geçen ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirilende import edilen buğday mukdar taýdan 30%, baha taýdan 34% ýokurlanypdyr. Türkmenistan, Gazagstan we Russiýadan 8 aýda bahasy 9,39 milyon dollary barabar 28 min tonna buğday ununy satyn alypdyr. Bu geçen ýyl bilen deňeşdirilende mukdar taýdan 2,10dan 4 esse, baha taýdan 2,7 esse ýokurydyr. Ýanwar-awgust aýlary aralygynda Türkmenistan Russiýadan bahasy 24,6 milyon dollara barabar 27,17 min tonna günawakar ýagyny import edipdir. Bu geçen ýyl bilen deňeşdirilende 3 esse ýokurydyr. 8 aýyň dowamyny Türkmenistan Ýewraziýa ykdysady birleşigi ýurtlarynyň bahasy 23,16 milyon dollara barabar 63,12 min tonna şeker satyn alypdyr. Onuň 83,12%-ni Russiýadan, 15,16%-ni Belarusdan we 1,12%-ni Gazagstandan import edipdir. Ýewraziýa ykdysady birleşigine Belarus, Ermenistan, Gazagstan, Kyrgyzstan we Russiýa girýär. Birleşik 2014-nji ýylda Russiýa, Belarus we Gazagstan tarapyndan esaslandyryldy we 2015-nji ýylyň ýanwaryna öz işine başlady. Ýewraziýa ykdysady birleşigi belli bir derejede Ýewropa birleşiginiň hemde beýleki günwatar sowda şertnamalarynyň agza ýurtlary ykdysady we syýasy täsirine jogap hökmüne döredildi. Türkmenistan Ýewraziýa ykdysady birleşigine agza däl. Bu aralykda TDH adyk üçinçiligine bagyşlanan hökümet maslahatyna salgylanyp 2020-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna ýurtda owa hojalyk we adyk önümlerini öndürmegiň meçberiniň geçen ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirilende 131,12% deň bolanyny habar berýän. Ýewraziýa ykdysady komissiýasynyň sanlaryndan çen tutulsa Türkmenistan hem owa hojalyk we adyk önümleriniň importyny artdyrýar. TDH-nyň maglumatyndan çen tutulsa hem bu önümleriň içerki önümçiligini artdyrýar. Ýöne muňa garamazdan zerur iýmit önümleri ýurdun käbir döwlet dukanlaryna nowat bilen çäkli meçberde satylýar.